han atazıklamız, han kakalamız, han ecelemiz. Han bizden öňünçäki ýaşullamaz. Görüňde keyfetli etdiň ýüzi gözi bir nurly adamla. Hani nirde? Ey insan, sen Hudaýyňa garşy gelýändirsiň diýe Hudaý Taala. Hefte Hudaýa barmamyz ýakynlak gelýär. Men näzire şi hesabym näzire bolup barýar. Ölmez mennip düşmesin göňlüň bu guman içre. Umry ýokdur etibar, ötewçi zaman içre. Ajal koymuş ok gözün bu kirşo keman içre. Bende armanı yoktur, can merse iman içre diye maktum oluşan. Şi yılımız, öten yılımızdan hiç fark etmesek bu adam naga diyan çekýän adam bolmaly. Şi yılımız 10 yıl mundan önce edişittim, häzirde namaz yok, dehret yok. Şımallı şo gezip ýörşüň da ne namaz var, ne dehret var. 10 yıl sen zamanın geçipdir. 10 yıl ver gariryň içine girelle wagt bir la ilahe illallah aýtsak diýip birçe lezzetini tapyp bilmän hasretinde dulla. Sen başyň secde barmandyr häzir. Bu adam naga ziyankar adam bolmaly. 2 güni görüň etdiler, 2 günden bolsa ziyan çekdi diýip. Şi ýylyň 10 ýyl bilen häzir de deň bolupdyr. Ýyzy gitse öwede gitmeýe. Dünýäni gyzgyn tutmagyn, işiň gör bikar ýatmagyn, maktum ol unutmagyn. Gidejeksen diýip maktumun nişan eline galam alyp kagyz alakadan düzüpdir. Maktumun nişan zaman geçip durupdyr. ربي نسعى بلا توال وتحلو طريق الخطر نسير وننشر نور الهدى